Akşamınız hayırlı, hormatly ýerleşler. Sapara hoş geldiniz. Salam Kemine, iyileşler salam. Buyur Kemine. Sapara bugün iki sany adamyň adyny berersiz. Bular tanaýanlar kän, özleri hem görer buna iň soňy. Indi Türkmenistanyň baýlygy çenden aşa kän diýdik-de. Ol baýlygam belli, ýeriň aşagyna çykýan gaz bilen nebit. Ýa-ni türkmenleriň başyna gelip duran ähli betbagatçylyklarym şo gaz bilen nebitden gelýär. Ýöne gaz bilen nebitiň göni özünden däl. Şoňa halkyň özüniň eýe çykmaýanlygyndan ýa-da çykyp bilmeýändiginden ýagdaýa görä ýitgedipdiler bu nemäni. Şo taýdan gelýär-de. Indi öňkü nemäni bir gyra goýaly. Häzir Türkmenistanyň baýlygy halkyň eline geçmeli. Halkyň eline geçmeli diýmek hazynasy bolmaly, açyk bolmaly. İçinde näçe bar, nire satylýar, näçeden satylýar diýilen ýaly manyda gitmeli munyň bir tarapyndan seretsen. Ýöne has giňiş taraplar hem bar munyň. Indi Sapara şu iki at bu 10-15 onlarca adamın içinden iki at da şu at ekranda görkezip duruşumuz. Şu adamlar Türkmenistanyň baýlygynyň daşary ýurtlara çykmasyna gatylşýan adamlar da bular daşary ýurtlara däl-de Türkmenistanyň hazynasyna hyzmat etmeli. Şeylere Sapara siz nähil pikir edýäňiz bu adamlar barada? Hem gurrun edeli. Bu adamlaryň ikisinden men şahsy tanamok. O menden kän ýaş bular. Ýöne olaryň töwereklerini bilýän. Diýme ýanky aýdan zatlaryny biraz düşünüp bolar ýalak. Şiitlere de aýdyn düşünüp bolar ýalak. Biz bir käbir indi bu döwlet sırrı diýelmi ýa-da berdim ödüm sırrı diýelmi. Şo sırlary biraz biziň bilýänligimizi, şoňa tepi açylandygyny, o da büýükli takiba diýenmi ýa kontrola diýenmi. Alınýanlygyny alınjakdygyny şonu ýangadyk geçeýin. Ýanky Berdimuhammedow o bir näme diýeň bu adyna o prezident diýmäle nemämiz ırçylok o ady kirle diýetde diýmek kyn o şuňa berilen roly oynan biri ýöne o rolum gaty ýagly rol diýen ýa pully. Bu ýa ulu pulun içinde alýan puly gijigem bolsa, şo gijigem gaty ulu pul kemine. Şo ulu puly ýa Türkmenistana ýokmy diýalak etmäle kömek berýän ýigitler şular. Berdimuhammedow oňa maslahatçylaram bu işleň ömürlük dowam etmejegini bilýärler, akıllary ýetýär. Bu işiň taýinligi 10-12 ýyldan bäri, belki de 14 ýyldan bäri altyapysyny taýinlanyp ýörenligi görünýär. Şu at biziň çykaran zatlarymyzyň nemeti şonu görkezýär. Şu oglunyň prezident bolmasaň on bu bir killan kän çekip bilmejegini, götürmeýänligini bulan akyllary ýetýär. Bunu ýöne ýanky transit geçiş döwründe bir ýyl ýanky şolaň izni bir toparlar anaçenli bir güýmemeli. Geçiş diýäniňiz nire geçýär bular?
Yeme bular tapı tupullarını alıp pullarını alıp son ne olsa şu Yok olsun. canı aldır ya manasında. Yok canı kaldırmalı. O bulan demesi düşünüklü. O biz şu demelen anartında şu operasyon uğrayasa o bu şeyle yöne Türkmenistan'la şu neçenli yani yitirilen demesini gurrun ettik de düğün ettik, ünhun ettik. O yonkü Sovet döwrü bilen soňky 33 ýyl, 32 ýyl garaşdyrlyk diýelim bu adyna. Dälem bolsa. Şular şey diýen bolsa bizem diýeli. O ikisiniň jemi Türkmenistandan çykan neft we gaz önümi 1 trillion 116 milyard dollar. Bunun biz eskeri aşağı yani hiç cedel edip olmayacak derecede bakabilen allıkta. Bundan kâin olmalı, 1,5 bilen 2 trilyonun arasındaki pul olmalı. O pul kazanyanlar, onun ne vaktimiz olsa şu gurrunluğun arasında neyle kolyanını düşünürüp geçerse. Onun enni Türkmenistan'la şu oyuna katışan bu topar halkara derecesindeki şirketler var, demeler var. Olaram doğru takip incelemelik. Ana Dragon Oil diye, Petronas diye, yeni de bir topar Tatneft diye. O var. Bu hem mecetin nemetini bilyet. Atların hana oturmalı gerek vakti tema açılanla bulun cik nemedes. O ya Türkmenin kadınlar ne ortlar da minirde diye içinde bu Xitaylar öyle bile. Nevtinem Arap. Evet. O size Araplar kâte meçhit alıp berýändir. O neme mut diýen ýalak. O kâte diýet bommy yetimler jaýyny şolar ýalak bir zatlara gurup berendirler. O kim ýerden gelýändi nemesini neme Türkmen bilen ok. Ne Dragon Oil bir şirket bardır Çelekende neme diýendir. O Çelekenem Türkmenistanyň iň perspektiwli realny o ýeňil neme bilen alyp boljak. O 200 milyon tonnunum kän realny ýa-ni patryýon resurs diýilýär da nemesi bardyr. Onum Araplan razvedkesi diýmek o işleýär. O da şu taý Araplanky onun aptalyna bir topar neme var. O da Dragon Oil Irlandiýada registrasiýa edilýär. Ýöne şu wagt 100% Arap ýa Dubai nemetiniň şeýhleriniň nemeti o familiýasyny kemine aýdyp berersiň. Inni wada geň dagtlar wada. O Dubai diýilen ýurda şähere bilýän. Türkmen o kat belet bolupdyr. O belet bolmasyň nemetine Dragon Oil'un kän nemesi bardyr, rol bardyr. Ne bir Arap şirketi şahsiyeti Türkmenistan'da neft çıkarıyor. Yani tekniski bilimi, ilimi kän oluyor diyen bunu. Kemine. Düşüncesi kän oluyor diyen. Ya da bir boşluk var şonu mu dolduruyor? Hem boşluk var hem eline pul var. Yani pulun orada spesyalist tabii dünyada spesyalistken. Onun ne 95-nji ýyldan bäri 96 mi 97 mi indiki 25-nji ýyl soň 25 ýyly dolýar da. Arap neme bilen ýa-ni SPR diýen Sözleşmeleri.
sözleşmelerini bağıtı olýar. Hmm. Ýöne olaň ýanky ojagy gaty perspektiw bolajak. Yani Türkmenistan'ın neftinin 50% protein çıkıyor. Ben gepin gıyfka yeri umlap şey Şoların bayladı. elinde diye. Çıkarma işi. O şolorun o. İnni Türkmenistan'ın neftinin gazının dafatının bağdığını, geleceğinin bağdığını o. Özlerim dillerinin düşürün o. Ne bizim Türkmenlerimiz. Yönü iyiliği, çünkü altyapısı yani bilgili adamları yetiştirmektir. Hı hı. O. Nämçin yok. Dilin soru. Ortadan Türkmen var mı? Kemine. O. Bilgin olması istadet bolmayan hem bekşe bilye. O. Yani o Politeknik Institut vardır. Sonra bir 25 adam yetiştiriyerlerde. Yani o bir hem nemelerim değil. Kârlerim değil. Belli nemeleri var. Yeterlik değil. Yani ne kadar bilen durmuşunu nemeğini, yani perspektivini türdürecek bir yurt, millet, şu akılları yetmeliler. İlki. Mama. Bismillah'dan sondan başlanıyor da. Sondan başlamadan o bärik kimler gelmeli? Dragonoylar gelmeli. Bakarflar gelmeli. Yine de şoňa meňdeş nemeler gelmeli. O eren soňam elpeli nemetmeli. Ya bulan diýmek bu akly yetmeýän bolsa ya yetip yetmeýän bolsa onuň üstünde bir güýç bar diýmek bolýar. Ne sen aklyň yetýär şu wagt emin şu bolmasa ne yani bir teknik kadr yetiştirmen şonu özüň asboýda etip bolmajagyny hemme kişiň akly yetýär. O kadrlar hem yine pirlifler demeken onu aňyrsına seretsen olaryň çıkan yer belli kende. Edip gören işler hem belli. O bularym Däl, o hiç bir aňyrdan gelýän. Salihler öz adamları yani puluy demeni canlarını inanıp bilecek adamları. Onda şeýle bir zat bolýar saparasy. Yine bir güýç var. Yani bir tarapdan hem Dragonoil, Petronas, DNA'lı firmalarım gelip guyu gazýar. O gazlayan guyu aslında Türkmeninki değil, başka birinin guyusunu gelip Petronas gazıp çıkarıp alıyor. Çıkaryançı. Şeyle oluyor mu? O. Aňyrsynda güýjem şol guyunun asıl eýesi. O inni pul ne heretik görün. Şu guyulon demelerini günnölük suotkolaryny berip durlar. O da belli. Bulun eýeti bolmasa suotka bolmaýar. Türkmen ne suotka alany var. Türkmen gadynyň eýeti der şoň üçin o suotkasy bilen hem atçodu bilen hem işi ýok da. Şoňa gazyklanýan Türkmen wa bolsa barmağını galdarsyn görgelip nemede. Ýöne bunu gazyklanýan kuruluşlar wa adamlar var da. Şolar demeni suotkan günnü alýar. Günnölük 191.000 ton deme baril günnü deme çıkýar. O da Berdiň Gomedow'un adyna ýazylýar da. Şunun döwründe çıktı diýip. Türkmenistan adyny o. Berdiň Gomedow'un nevti diýe. O Niýazow döwründe Niýazow'un nevti dikki diýe. Tuot kana şeýip berýärler. O şu taýlardan o giläbemiyor nokta. Türkmenin onu düşünmez diýerler. O bular bilmez. O goýmak demek gören adamlar keçe telpekli. Şolary alarak bir düşünjeler bolmalylar. Bu o telpegimiz keçe deleli yok. O onu geydik. Çıkarmasından bilersin yani. Ya o ýöne bu hadapları yani bilýär. Yani şolong yetişen yerleri var da. Ne Pirlif Daýhan bankyna sen işläp bildi. Daýhan banky men gaty gowy tanýan bankymda ne şoň bizim döwrümizde
başı aşır tercihip diýerler. O Yiğit dağı däldi, gowy Yiğit. Onu öldürdüler. 25 noýabr bahanasy bilen türme salyp taýda ýok etdiler de. O gül ýala oğlan bank işinde Türkmenistanda şoň öňüne geçjek ýok diýsem ýalançy bolmaýar. O şoň ýerine şular ýalak türlüsler, müdlüsler geldi. Ýöne olary öldürüp geldiňiz. Şonu bilin. Siz birini öldürüp yerine gelýän bolsaňyz, siz sizin hem soňuňyz şoň beňdeş bolmalylar. Tebigatyň kanuny şeýle. Onu islemek şeylere ýöne sizin hem çağalaňyz bar. Türlü başgalatyndan ýa-da demedilmende özünden başga 5 adam gitmeli. O 4 tane çağatı bilen aýaly. Ödü cehennem diýip biler ödüne onu çağalaryny da başgalaryny da cehennem diýip bilýän bolsa o ödü işi öz taýlamaly. O beýle kiňdim çok meňdeşirek. O biz hemmedi ýa-ni takibe albar bolduk da bu zatlar bizim ikimiz işläp ýör. Biz beýleklerinde tapak bolsun, ders bolsun diýip sizin adyňy tutýar. Beýlekler kendim hemmejetin atpat bilýär. O hem içinde girdik. Eğer insider ya da informasyon emreti o içinizden informasyon alıyor. O sizin bilmeyen dağınızdan elimize geliyor. Ondan sizi o bir sıptırmıyor. O saparagan ömrü yetmezliği mümkün diyen olmamız mümkün oluyor. Başka da saparagadan başka da bu dağıtlar bilen meşgul olup görün adam kendine. O sizi tohumu bilen. Yani anak geçtiğinde ilk birinci kurukdaki neme halk yok eder. Sebebi bu işler sizin eliniz bilen ediliyor. Sizin bilginiz bilen ediliyor. Sizin ahlakınız bilen ediliyor. Yani sizden aşağıdaki yiğitlerim vardır. Onlar bu hüzürünü belki de görüyen neldirler? Yani cerrahını çekerler. Biz bir yaşlı olup sonra yönünden size duyduruyor. Siz eylekler yalak bu hüzürünü görünüelsiniz, görünmeniz mümkün hem değil. Yönü solardan bir vet o cerrahını çekmeli oluyor. Sonra düşünün tevavi gidişat dine şu tarafı başka düzelme demeti yok da. Sizi ortaya çıkarıp yok etmen yani Türkmenistan halkın eline geçen nokta. Soýagdaýa gelipdir. Şoň üçin soýagdaýa geldi. O sizin hem taýanyňyz yani kaplan artlan bolanyňyzda da taýanyňyz 1% geçen nokta. Nähile pully, güýçli, haýwatly, kudratly, bilimli, ilimli, kelleli, akıllı bolun tapawdy ýokdur. O halkın önünde tek duran zat yok da. Şoň üçin biz ýörüýte hadinany döretdik. Türkmeniň hadinasy bir. Şoň hatawy, hetiwi, o nädip berilýänini, näile kontrol edilýänini hemme mehanizmi aýaýdyň ortada. Şu wagtdan ýüşüren nemelerdi. O taýda araba, saraba, başka neme şam edip ýörenlen o halkın hadinatyna geçirip başlan. O ýol tapın demedin o datlar sizin öýde işiniz. Ýöne iň soň jyýyk neme gelenne sizin ýakaňyzdan tutulacak. O gitjek ýeriňiz ýok. O bunun beýlekler hem ady tutulmakan. O gapimli kalkmaları bu akli işidir. Ya o matlagat berýän. Edersiniz, etmersiniz o sizin öýde işiniz. O dünýede bir neme vardır, temin edip.
şu ticarette o ahlakly ticaret edip pul kazanmadığı adamın kazanan pulu ödüne düşmandır. Arkaýyn sowwan bilenok, ýaşaban bilenok. Yo, o da kän oldu, ha pul düşman bolýar-da, ha sow pul düşman bolýar. Muhtar kän olsa şeýle bolýar-da. Ne, sizin giýiren oýunuňyzyň nemesi şonalak bedelem şeýle bolmaly. Özlerem bilýän bolmaly muny. Ha, bilýär, tow bolýar. Ebabi bu çağda olanı köp demelerden geçiripdirler-de. Geçiren olsalar o bildiğin için hormatım uluy o demen yok yani şu nemenem şu çözüdüm ne kuştu kıydırak yağdaylar olyanlar çizgi ne sonra yol tap Indi sapara bu edil nemesine oturar ýaly, ine hazyna o nämçin geçiri diýilýär. Diýilen ýa-da bir soraly. Olaram belki o sorandır belki öz içinden hazır. Indi yankı neme gideline Dragon Oil diýeli. Başka da oillarken bilin. Dragon Oil alalı. Dragon Oil gelýär Türkmenistanda. Yankı guýu gazýa, nevit çykarýar, o alyp gidýär, daşaýar, satýar, belki de beýleki işlere de gatylşýar-da. Indi ýöne munyň pulunyň çıkarılan pulun hasabı hesibi yok Türkmenistan'da. Bunun hasabyny Ors statistiki nebeler tutýar-da sereden wagtym. O görünýän böyle. Angliyada da tutulýar, halkara demelerinde tutulmak mecburiyetinde de. Umuman näme gelýär, bu taýin netije gelýär. Hazyna, ýani Türkmenistanyň içindäki gaz bilen neftin kazancının durmalı ya da hasabynyň tutulmaly ýeri daşary ýurtda. O daşary ýurtda bulara bile şolara hyzmat edip berdi. Şular adamlara. Ýani daşyndaky hazyna. O ofisleri, hasapları en becerikli bu Dubai'de şular. Ýani şonuň üçin hem ýani ýurdun içindäki, ýani hazyna ýurdun içine gelmeli gaýdyp ýurdun içinde gurnalmaly we ýurdun ýani hemme adalatly boljak demede. O iktisadın içine iqtisadi o dolaşyň içine girmeli. Şu wagt bular puluny tölenlerinde de daşyna töleýärler. Türkmenistanyň içine giren okda. Şoýa onu giyirip çıkanlarda Türkmenin manady konvertasiýa edilýär, kemine. Ýöne bular bir halky üçin bizem iň bolmanda beýle bir binamyz neme bolmaly diýip ýöne Türkmenistanyň içinden aýlatalar puly. Ýani Dragon Oil'e de beriljek bolsa Türkmenistana gelip ondan berilse, aber o da ýerде. Aýla. O bir unnur ýa iki unnur ýa iki unnur onda da pullylan bak. Sagatlaryň işläp durýar. O Türkmeniň manady konvertasiýa bolýar. Ýani bu meşhurun içinde. Ýani öýdüň bankir, ýani birlik. O şo datlary ýani sen düşünmeli. Eleki ýani diş doktory düşünmände de sen düşünmeli. O şoň üçin sen jeda, sen bilip edýän bu datlary. Ödüm bu netijesini näme hilik elbet boljagyny bilip edýär. O teljedan beýlekliňkiden iketde bolýar. Olar atylmaly bolsa sen ýakarlar. Mysal getirýär-de näme etjegini ýani süýt çöder diýdi. O bilip edýärler. Bir köpük Türkmenistanyň içine giren o. O içine haýdy pul giýdi. Ýani Türkiýede, Orsiýetde başka yerlerde, Polşa'da, onunla bununla işlep ýören adamlar çağlarına pul öwürýär-de. Türkmenistanyň içine aýlanýan pul şol. Onam ýöne talap berler, onam öz başyna goýar. Onam talýar. O iýerjek bolanlar bir wörgi, alanlaryna bir wörgi, soň otaýda iki kurs diýip, ýene de onu gyrp çyrpet neme diýerler, o wörgülen köp. Ýöne talan, her ädimde talan-da. O şoň üçin ne ýigitler onu töwereňizde bir topar adam bardyr. Olaram ýakýaňyz. Ýöne ne ýemede bir zat bor. Ýani biziň
Nemesi gözü açık oluyor da. O aklam elmiden bu soğukkanlılar. Yani ulu bilinsin. Ne dragon oylum soğuğu bitiyor da. Petranasınga bitiyor. 20. yıl. 20 yıllık soğun paralarını gibretmeli. Olar bulun bu değerlerini yem götürürler da. Ondan olar bu tarafa geçerler. Yine de diyen ya. Size pul verdik diye aytıp bilerler. Hava pul verdik diyecek de Vurdum su işte dediler. ben burada biz ne edelim? Ha, Deyip biliyor musun? arkaynlık bilen diyer. Hatta bağırdır hem verenlerine değişle. Demeler hem bağırdır. O tayam şeyle. Şoň üçin yiğitler karry oýnasak aýtyror diýdi. Biz bu zatları ýön ünsörem okdum. Ýöne ben hünerim demem buhaltür, ekonomist. Kän revizor bolup işledim özüm. Iň neme ýerde bu barlaglary, bu nemeleri analiz edilýär, nädip edilýär, nädip bolýar diýilen neme. Biraz yani profesyonel demem var. Yani yuh diye de afçark edilen yeri iskaşayarak ihlal yani ben. Altıncı duygu. 6. duygumu, 7. duygumu bilmedim. Onun için bu zatları biz elin üstüne koyduk. Şapıntı bağırlar deyip bir neme vardır. Onun üstünden geçiriyor. Bir de böyle düğünden başladık. O çıkanı atapladık da. O çıkanın olsa bir yerden pulum gelmeli. O nirelek gitti. Sonra yeke iderlak dursa. Her bir yani mestaraj deniyor. Her bir kuyum devlet ne çeldi. Siz ona kömek vermeyecek olan vatanı dönü oluyor. Siz yani Türkmenin baylığını o Türkmenin kırılma nemesine yok olup gitme hataını alayanızda yönü yani ucundan kırıp çırpım eden yok da. Siz şu zatları etmek için bir milleti okusuz, bilimsiz, şahsiyetsiz koydunuz. Halka yani çörek deyip giyce ünlü o sıra durduğu payoğunu alacak olup kırılış diyorlar. O doğuracak gelin çağasın banisa etip bilen ok yol palçık bakka o tayda ölüye kefelliye yine şonu mendeş. Kefel yüreği tutan ölüye. 70 yaşayacak olsa 45 yaşında ölüye. Sizin her milleti şu yağdaya getirip bulmadan yani. Sizinki ayrınç tatlar. Siz düşünmedik olan olan bunun bedeli katı ağırdır. Onun için bizden ne yaşlı hükümünü ilk olarak bir duydurma. Sonra yine de bir kitap var duydurur. Sonra yakar. Hakikat yani kemin dinle bunun şu yağdayına düşünmesini ot bilen arattıramasan başka da at bilen arattırır yalagan değil bulur katı. Çenden çıkartırlar da. Bu topor mezhepsiz, şahsiyetsiz, kişiliksiz adamları bunca adam bahadır deyip hata mı edem yoktuk. Bunu baraken. Yirelerden tapyalar. Yoktan bahar edilen yağlı bular. Bunun çok hiç gözlesen çıkmalılar. Onu baraken. Yöne edip gören işlerine bir seyredin. O gazı orsa tavşırıptırlar. Gazıp çıkarmasın hem Araplara veriptir de. Özler hem şu ikisine kömek ediyor iki tarafa da. Bu halkım yani mescit kurun olup ağırlayalar. Bir tapar yani bunları Vahabist deyip kırıp nemedip bir Özler Vahabist olup yor bu gezek. Özler Vahabist olup çıkıyor. Yine de şunun alak o cahil halkı ne et güymende olur o. Ya bunun demesi şeylere biz şunu bir duydurulup şun yürütü demettik de. Biz Nevit Gazi işini Gati düğüplü elektrine içerer.
O boş yeki kuyuyorum almıyor. Ona maydalı. Hmm. Ya yumruk alap tutmasan bunu ya. Yeleğin üstüne sal, onun üstünde tozun kalmadı yalan ediyor. O dedim atma, çağlan var mı sen çıkar. O gidecek yerimiz yoktur. Bu gidişe bir millet olup ya yok olup gitmeliyeti yok etmeliler. Yani başka demeti yoktur. Yiğitler, siz düşünün. Türkmen kârnerle sizi kırıp demedip bunu hada mağazatça korkuyorum. O düzeltip bolyanı düzeltecek bolyan. Zatları kâkelap ayda oturanlar sonra. Yeketeni yok eden ulenim ne der sen? Bir de başkalar var. Bizimki ne? Yaşıl hükmünde bu zatları. Düşünýän midi, normalde düşünýän midi? Size düşündürmek. Sizin ýanky etjek bolýan nemeleňiz de çendi. Göçüňiz de çendi. Orta çykarýar. Ýöne bu zatları etmeli, demetmeli guruluşlar var da. KGB diýdi, bir zat diýdi, prokuratura diýdi. Bulara da duýduruş bolsun. Şuňa gelaýak bolup o kömek bermeseňiz, sizem ýanarsy. Sizin näme kelläňizden tiýip bu halka atanyňyza dönüklükdir. O dönük adam inýär de ýa başlaryna çykaryp nemedip ýörler. O siz arkasyna dag etmiyorsun bu milletin. Burada bu piç. No. Olaryň bir ol aslında gaty ullakan ine birlere gazy orsa beripdir, ýene araba beripdir, ýöne halkam bular gynap berdi, şo taýy ýetirmejek bolup. Owa. Biri korkutup berýär, biri güýmäp berýär, aýdynlaýyp berýär, ýene biri ýanky daşaryp çykanda rad ýanky Gowurdaň berdi ýa gowurda galýa. o susty pes bolar ýalak, eline gowurdaňy sen owruluşyp görýär. Bularam trilyonlap puly, o trilyonyny şular alýan bolsa bir 4-5 milyard neme diýendir de, şular ýokýandyr. O da az puller. Bu hem özleri hem millete nemeden olur. Bu pullar bilen yaşap bilecek yeriniz de yok. Niye de bolsa satýar? Şu an sizin adyňyzy birinci tapar Türkmen ekrandan duýýar. Sizin kimdiňizden bilen o bakar. O bir kısan minister çıkıp bastı astı yani bilen duranok ine bular. Yani sahnany bular bölüpdir da. Yakynragy bolmaly, şol ýaky çüýrükleň owatundan Doğru. uğurtly. Sizin goňşynda içinde uğurtly men bir topar garnaşlar ýaşaýar. Şolar bilen dogardaş bolmagy mümkin. Bizim bir geleneceğimizin biri uğurtlulan o. Kemine. Nirak teretsen bu beş öylü Türkmen kaptanının özün çıkıyor. Iň soň şeýle bolýar. Onam yani görünmez, bilinmez, tapılmaz, tanınmaz dip demek O yani. gizlenip görler. Adını aýtmajak bolup, bildirmejek bolup. O ýanky neme kirli polisiýasy çelle. Adını aýtmaýar da. Bu nädip bular bir resmi bir adamlar bolýar. Biz döwlet diýip bilýär, soň çykýan adamlara siz watan dönüg diýýär da. Şular aýdýar. Ýurdu baýlygyny satyp talap görenler, taladyp görenler çıkıp biz näme üçin garyp diýse sesin öçür diýär da watan dönüg diýär. Buların kredişleri hem gaty naglymy diýilýär sapara. Naif, primitif velin o. Hiç tat görmedik yiğitler, adamlar ne baýlygyň nämedigini, ne bu kazançyň nähilekdigini, ýanky ahlaksyz tüjaret edip kazanılan pul kän orta özüňe düşmandyr.
Oň aşağı ýalyn bilen otdur. O dünýäň hem ýerinde de şeýledir. O içinde müňde biri. O öz azaly bilen neme diýendir. Gaty teýrekdir. Mava. Öyle özü zawut fabrik kurup burada öndürüp öredip demedip bören şirketler vardır baýlar. Türkiýede Goş diýdi, Sabancı diýdi. Arkaýındyrlar sebäbi düýpli aňyrdan gelýärler öýde bölüm çürük bilen. Şolar arkaýyn neme diýendir, bolýany sizinki alak elpeşelpeli mi diýenlerler. Pullary güne ýatyp gadanan roklarda ýa siz ýalak antat gadanan. Sizin taklajak ýeriňiz ýok. Ne Dubai'de taklat diýerler-de, araplar nemesi var. O taklat bilerdim 5 gün. Ýönüp adamlar var bulondan tutup o. Alyp gelerler seni. Ya da duran ýerinde ýok ederler. Bu gitjek ýerim diýer. Ba iň soň ogurlan pullar bir Türkmenistanyň nemesindäki baýlyk bilen deňeşdirende milyonda bir ýerdir. O milyonda bir ýeri şonu aldym edip bular her türlü hereket edip ýörler-de. Ýok, bir halka bir nefsin harymala bu halk geleceğini ýok etdiler. Şo ýöne ýere daýdan oklar ýanky biz bir ýeli halkan pelanyny iýsin diýip öz aralarında. Ýok, şol tip demeder, şolar öz aralaryna gurumlar şeýler Ýok, şeýle o hakykatdan hem şeýle gurumlary. Bularyň edip beren halky diňe taýlamaly diýip ýetişdirilipdir de çağalykdan ýanky sereden wagtyň gepi gurruguna bularyň. Halky taýlamaly. Bizim halkyň üstündäki bir näme canlymy diýen ýaly bir düşünjesi bar özleri üçin. Şeýle baha berýän bolmaly. Ýok, pirli we neme gökuşokda da birazajyk işläpdir, diýme. Ne paýberlik näýlek bolanyny bilýändir. Gökuşoň başlygy bar. Ratlar içep näýlek bolanyny bilýänsiňiz. Özüňiz etdiňiz öýde. Daýhan bunun gelen yerinde ölümem bar-da. Daýhan banka gelýär, başlygy ölýär. Ýani gökuşak paýdarlar jemgyýetine gelýär, onuň başyndaky ölýär. Gelen ýerem ölümli bularyň. Sizin kem şeýle bolmaly başga neme ýok. Ýa çarkyň nemesi. Giýişi. Şu taýlama üçin gelenligine şo taýdan belli-de. Gelişlerinden belli. O. Ben demesin. O da ýanky hem bir primitiv şekili hem ağaç göz nemesi hem bir ýerik gelipdir. Hem imtihanlyk nemesinde de o gerek bolmaly. Şu hojaýynlaryna gaty meňzeş bular. Ýanky hojaýyn özüni meňzeş bolmasa bulary ýanylajak manasy bar. Özüm ýanky bu doktor ýakyndan ýagudadyr, ýagarnaşdyr, ýa ýegendir, ýa daýdyr, şolary ýalakdyr. Owa ýanky hyram fun aktygy. Bilen şu gaýyn guda şularyň nemeleri. Näme ak bäbek midir? Näme bäbek? O bu akbäbet bulardan näme bolýar ýöne? Biz bir ýerli diýenlerden de. O primitiv deme yani şular düşünýärdenin halkam tam pişada düşünmez diýerde. O biraz şarray eder. O gıyklık tuzurur. Gözlerine çöp atar. O güýmer nämede diýilen nemeleri var da. Yeňil bir ölçümli ýa-da bir kletkali neme diýýärler. Dogry, sapara. Ne şunu aýdallyydym ben kendine şu wajyp gördüm. Kulak bir duýduruş neme. O bizden bir neme geçtin. O biz duýdurup soň cezalandyramyzdy. Oň demesi gadaply bor. Şonu bildiler. Gazaply kanunda. O ýoňundan duýdurýar. Onam o düşünüklük mümkin diýen.
Doğru. O tidi şu işleri ediyen, şunun içindeki eli var adamları yaklarınızda da azdır. O men 4 yıl bundan o ilki kurunan tözüm şuları üyüşürüp yakmalı diye. Halk gen görüyordu. Doğru. Bu adam neyle bu cellat diyalaktık. Hı hı. O tidi halk yakar. O men demede ol yönetici şoňa muratipdiňdi düşündürýän. Doğru. Bu yakmak meselesi sapara indi buların edip gören işine bir düşünenden soň gelýän bir zatda ýa-ni şu düşünmegiň izini izarlayan bir düşünjede. Indi O bularam şu halk düşünmez ýaly boldy diýilen bir nemesem ynançlaram barmy kan diýen. Şu bolondur olun indidən agryk şonyňdy gözden geçirip diýjek bolýan men. Bilýänem bar, o tidi çözüp biljek adamlarym bar. Bir däl, iki däl, budur diýçe de kän. Ýöne bu döwürde kemine ýa-ni ýyl galdyrman işat edýän bolan nokta. Indi bu nähile bolsa bu neme virtual neme boldy da. İnternet adamlaryň nemesini gatyt götdi. O nirak bardan iskeda. Onu bilmedi ýalar etdiňem o bilip bolýar da. O nära ýa-ni robotlar o sekretäriň ýaly kömek berip bilýärler. Akylly sekretärdanam akylly keni. O tidin her ýeňi barada ýa-ni informasiýa çöpläň diýip biz ýa-ni imtansyz nemelere o gaýyş etdik. Olara para bermeliler, nemetmeliler. O öyle ýa dilini düşünýän bolýar. O tidi şolar takip edýär şu wagt. Onun içinde biz bazı dağlarını talıp dururuz, käzelep dururuz gittiği için. O da bir topardağı çıkarıyor. Onu demedi ben bolanok, yok edi ben bolanok da bir gecep düşenden soň yazıp belleýän ekeni. O 5-6 dilde soruyor sözüm. O biri nemette beylek nemeder ýaly. Her kimiň tözlem guruşy, zada ne berşi, üt göçükrek bolur ýaly. Ýeteki çeşmeden berýär. Şoň üçin ýa-ni Türkmenistan interneti ýurt diýip o arkaýyn gelmez. Pul daşynda aýlanýar da. No daşynda bir ýerde bankda hata açýaňyz, başga bir ýerine adyny açýaňyz, ýani neme diýäňiz. O şirketiň ady ýani Berdimuhammed buň adyna çypdylar. Ady da ýetatadan diýip berýär da. O siziň adyňda ýok. Bolmasa Berdimuhammediň ady ýokdur şu taýda. Şoň demeti bilen şoň adyna o on tantyn neme şey biçilýär. O biziň ne hadina demänmiz açyk ne Xitayda nemesi var. Trep kodu var. O şonuň telefonuň goýup demedip o pul jagalaryny şo taýyp geçirýär. O kynam däl. Bunu gaty antatlaşdyrdyk. Bank bilen gürleşemiyorlar. O tide de halka da yani gelişini gidişini hatap nemet berýär. Bunu siz öz çağalaryňyz üçin geçirin. Şo hadine insoň siziň çağalaryňyz ýaşajak boldy olar üçin işlemeli bolýar. Olaryň janlaryny, geleceğini halat edersin. O ýyly ata dogon garnaş bolup bilýän bolsaňyz şeýle bolmaly. Mene aýdyp biljek zatlarym şu, soraň bolmasa kemine. Sapara soraw ýok, ýöne şu nemäni o Serdar Berdimuhammedowyň wagtlaýynça mı goýuldy ýoksa goýandan soňmy pikirini üýtgetdi bular. Ýa-ni o transit üçin o diýen ýeriňiz bar da. O transit üçin wagtlaýynça bu götürmejegini, nemetmejegini o terdary bizden gowy tanýarlar. Başyndan bäri bilýärler.
o çağalından bilýän bar. Bulara çağalından bilýär bu garnaş ýa-ni birlik Hmm. ýa-ni o çüýrüklerden şoň owatyndan Hmm. Galgamal ýa-ni gowak töredip ço taýda adamlaryň halkyň üstüne soğup ne serdar geldi düzelýär diýip bir Hawa pursatdan adamlar peýdalanmak. bu tam bu däme dip o bir ýyl 2 ýyl 3 ýyl güýmemeli o bulan demeti şol bularym şo wagtda çeni toparlanmaly pullaryny daşyna çykarmaly özlerine bir gawyn ýa-ni gämler nemeler ýalap bir o eme tığnalar neme tapmaly o ýarlary bir aýaklary daşyna bulan o pullara ýöňden bäri daşyna çok periodlary ilemetmek üçin onuň bu näçe udaldyk bolsa biraz süýndirip bu tebe pul gelýärdi. Nemetmeli. Hmm. Bolmasa terdaryň bu işi başarmajagyny bilýärler. Başaran okdy. Ola düýümden başarmajagyny. Yani kakat akıl yetmeden şu lonku yetkedi. O işin ýeretindegini görýärler. Hmm. Onda bularyň nemesi? Ödem hemmejeti ýanky barlamaly nemeler şolar bilen götte çat ýani kagabaty nemeti okan ýerlerine aslına dadyna teretden bir ýerlerde çakışýar da şolar. Amarfy nemeleri belirler. Hmm. Öňe bu ýeke siz özüňize däl o giden o ahaly o ahli tekeleri o türlük binamı ýala edip o dünýä tanıtdyňyz ne şo ýyngynaşly ýeri şol ýöne şoň güläsen o size ýeterlik miken ýani kemine o bir gahrman bir demäni o bu derejä ýetiren adamlara o heykellikler öýdýän kemine. Batı inandırıcı bu tarihe ine nähil geçecek. Bunu indi Türkmenistanyň ýa-ni halas edilme prosesi dolu gutarýança belli bolmaz. Şondan soň belli boldy. Ýöne agyr bir ýagdaý sapara. Sebäbi bularyň edeni işi hem Aşgabady aýyrdylar. Daşyndan gelene alanoklar bir akyldaşy bir zat etdiler. Misal üçin velayatdaky halk garyp daşary ýurtlara gidip işleýär. Aşgabatyň içi aýratyn bir dünýä bolupdy. Soň o dünýäniň perdesi aýrylandan soň nähil boljak ne? Şo taýda şeýle bir soraglar bar. Onuň türkmeni umumy dünýä matkar etdiler. Men türkmen diýip bir ýerde ýüzüňe dartman o göşüň aýşardyp urlap biljek ýeriňe barmady. Şu hyzmat ediljek ýerden başlap o iş dünýäsine çeli şeýlemiş. Türkmen awraýa. Şeýle. O türkmen diýsem eýesiz ýygyp ýören bir neme. O diýeni sen bilen bir salamlaşyp bir zat demede aýjagym orta 2 tapyr 3 tapyr referans alýarlar tagynyňdan togulundan demedi. O türkmen bellisi bolmaz diýär. Gynançly. O sapara ol. O menem ýanky teke bolyn özüm teke diýmeli deme diýär. O tebe geçiçe ýok. Onu teke diýip börtüň näýle goý. Bu ütköşük bir ýagdaý sapara bunu näme etmeli? O näme etmelisine indi o wagtyň özü görkezer welin ýani iň ýakyn wagtda saplanmaly bu işden. Başka nemesi ýok. Ne? Bolýa tawolun adamlar O bilen neme diýär o bilen siz bilen paýlaşýar o düşünje o ýalňyş diýip bilýäniňiz bolsa o aýdyp bilersiňiz bärden aýdýan ýerimiz bar bolsa onu aýdyp bilersiňiz üstüne goşup biljek zadyňyz bolsa ekranam size sizin hyzmatyňyzda onam aýdyp goýaly kemine
O hadinanam siz üçün öğrettik. O özümüz üçün öğrettik demek diyorum ben. Kümsüklüğünden koyun. O kümsüklükten peyda olacak yeriniz yok. Hem özünüze diyan, hem öz awraýyňyza diyan. Şu atdan nemet başlasaňyz, mertebeňizi dikeldip bilersiňiz, şahsiýetiňizi dikeldip bilersiňiz. O biraz adam ýalak, ýa beýleki dünýedeki özüne güwenip, ynanyp, nemet görür ýalak ýagdaýa gelip bilersiňiz. Bolmasa da elimde ama guyruğuňyzy ýamgyňyzda boýnuňyz bükük, egilip ýörün. Ýylyň ýüzünde seredip bilmän. Özüňizden özüňizi utanyp ýörün. Bolarsyňyz çagalaňyzdan şurnalak bolar. O çagalaň çagasan şurnalak bolar. Siziň eden zadyňyzyň nemeti, gaty, elbetdir. Ýolaş pirliýif. O türlüýiflere men bilýän sebäbi biri men muallimdi. Türlüýif diýip zap kafedrada. O kakalaram bir güýçlük nemedi. O adamlardy. Onu pirliýifler olarça bolup biljek adamlar däl. Şoňa begdiýär. Bolýar, Bolýar, kemine oba, sag bolun. sapara. Sağ olun. İyileşler size de sağ olun.